Hormatly vatandaşlar, Türkmenistan'ın halk hareketi Demokratiya Vatan Türkmenistan ya da gıyskaça devlet topary diktatorlar Türkmenistan'dan kovmak için Türkmenistan'ın içinde ayaklan çäretini geçirýär. Ayaklan çäretiniň esas mazmuny näme? Türkmenistan'ın çäginde pullaryň ýagny manatlaryň ýüzüne oýunuş söýleri ýazyp ýaýratmak. Türkmenistan'ın çäginde oýunuş çäretine goşuljak vatandaşlarymyz näme etmeli? Her bir goşuljak adam pullaryň ýüzüne şu söýleri ýazmaly. Gümmol, bolanok, ýadadyk, oýun, devlete diňe öňe ýa-da pullaryň ýüzüne vertikal strelka çyzyp pullary ýaýratmaly. Vertikal strelka diýmek näme? Egerde vertikal strelka gowy serseň, adam siluetine meňzeýär ve galyň diýmegi aňladýar. Soň şol ýazylan pullary şäheriň içindäki bazalarda ýa-da halkyň köp barýan ýerlerine ýaýratmaly. Şu pullara harit alıp bilersiňiz ýa-da adamly ýerlerde zyňyşdyryp bilersiňiz. Ýüzüne ýazylan pullar Türkmenistanyň çäginde näçe köp aýlansa, şonça köp adam pullary eline alıp ýüzüne ýazylan çağrışlary okar da oýunar. Her kim şul çäräni geçirine öňüne hop düşmeli ýaly fersat bolmaly. Geçirmekkä ýaýratjak ýerlerine baryp aýlanyp kameralar barmy ýa-da ýokmy öwrenmeli. Diňe gowtaýalyk göründen soň şul ýazylan pullary paýlamaly. Hormatly vatandaşlarym, pullaryň ýüzüne oýunuş söýleri ýazan soň pullary video ýa-da suraty düşürip bize Telegramda iýerin. Bazarda ýa-da köçede ýaýradan pullar görseňiz ýa-da ýerde ýatan pullar görseňiz, şonan video ýa suraty alyp bize Telegramda iýerin. Türkmenistanyň daşynda ýerleşýän adamlar nähili oýunuş çäretine goşulyp bilerler. Siz dogun garyndaşlaryňyza pul iýeriňizde haýyş edin. Pulun bir bölegini oýunuş söýleri ýazyp paýlaşsynlar. Vatandaşlar, oýunuş çäresi Türkmenistanda gidip dur. Men size eýýäm Türkmenistanyň gelen käbir suratlary görkezýin. Türkmen halky öz azatlygyna garşy diňe öňe gitmeli. Hoş sag bolun, hormatly vatandaşlar.